Aleyküm aziz vatandaşlar. Ben şuun bir habar alımdanin size bir yüz tutmak isteyen bir iyileşme Moskvada ortayette atır ağır yağdayda o bana bir kitaplar can ettiler. O son memelerini iyi verer nidilerden karıştım. Gelmedi ya, ben telefonumda burada atlar var. Ben şu yığdın bir videosunu iyi verdiler şuun. O şuna bir doğanlık elini udodollayıp sizden hayiş edecek bolyan şoň üçin ben ekrana çyktım ýer bilen. Häzir ben görkezeýin o Altym Gurbanow diýe şu ýigdi diňläň agyr ýagdaýda şuňa gaty tiýiz kömek gerek adamlar o kimin ýagdaýy bar bolsa şu ýigde bir kömek edeliň, dostluk, doganlyk, insanlyk elini uzadolyň. O şu ulu zat biz soňky 70 ýylyň içinde türkmenler belki de birinji sapardyr birek-biregine dostluk, doganlyk elini uzatmaga başladylar da bu degenlerce zat diktator ýegenden hem gaty önemli zatlar o birek-birege el uzatyp bilýän bolsak o ya kömek elini derdin paylaşıp bilýän bolsak biziň ýan bir millet bol ortağa çykkanymyzy aňladýar. O eýleki milletler ýüzyllap şular ýalak o birek-biregi bilen arkalaşyp, kömekleşip, gollap gezip ýörler-de. Hem şu ýigidi biraz diňläli. Diýme internet ol ýüklen okmaýa, olaň internetini ememi ben bunyň silgasyny aşagyna goýaryn. Bu örüte özü kanal açıpdyr. O 3-4 sanat video goýupdyr. Bank hasaplarynyň nomery bar, kartasynyň nomeryny görkezýär. Şu döwregi ýa sirroz peçin diýär-de, bagyr bolýan. Şon perisat getmeli diýerler. Ne şoňa oçurok garaşyp otyr bu keteliň agyrdygyny biz bilýär. O buňa her gün möhüm o kyn ýagdaýa düşüpdir şu ýerleşme. O haýyş edýän adamlar o mümkin boldugyça şu ýerleşmede kömek edeli. Men ýörüte şoň üçin ekrana çyktym. O aýrat edeliň birek-birege el uzadolyň. Şu haýyş bilen adamlar size ýüz tutýan. Gaýrat edin. Men başga zat barada gurrun etjek ne şu inimiz gaty troşna kömege mätäç yerli yerden ne mümkinçiligim duwa bolsa gaýrat edin. Menden hem haýyş etdiler şunu. Sag bolun, saglykda görüşelim adamlar.